10-11 iyulda Haramdağ Berdimuhammedow we şoňa meňzeş diktatorlar Halkara Demokratik Hereketi tarapyndan resmi terzde gara sanawda hasaba alynar. Beýik Britaniýanyň we Kanadanyň hökümetleri tarapyndan habar beriş teristlerinin global koalisiýasy ady bilen gurnulan bu halkara konferensiýasyna Islenlik döwletde bolup geçýän wajyp wakalar barada habar ýaýradýan we häkimetler bilen barlyşyksyz işleýän jurnalistleri goramak maksady bilen jurnalistlaryň halkara koalisiýasy ýagny birleşmäniň döredilýänligi eglan edildi. Beýik Britaniýanyň hökümeti garaşsyk habar çeşmelerine öz gollawyny görkezmek bilen Türkmenistanly jurnalistlaryň we hukuk goraýjylaryň hataryndan Türkmen Ýurt TV-niň baş redaktory Gelli Karizowy bu konferensiýa çağırdylar. Я нахожусь в Лондоне на конференции по свободе и безопасности СМИ. Вопрос стоит о защите журналистов и создании Международного комитета по защите журналистов. Ни одного представителя Туркменистана здесь нет. Здесь есть от Казахстана комитет по зарубежной информации. Здесь есть министр иностранных дел Узбекистана, Россия около 7 информационных агентств, Белоруссия, Таджикистан заявлен, никого нет. Вся проблема в том, что наши государственные руководители, система тоталитаризма, которая есть в Туркменистане, она не позволяет созданию и организации свободных СМИ в Туркменистане. Мало того, они преследуют их за рубежом. Эта информация и эта проблема, которая есть в Туркменистане, она есть не только у нас, она есть и за рубежом. Вот именно этот вопрос обсуждается. Создается Международный комитет по защите свободных СМИ в мире. Организаторы Великобритания и Канада. Azat erkin metbugat barada asla düşünjesi bolmadyk Türkmenistan ýaly ýurtlarda soro mahaly yürütü gulluklar tarapyndan gıynalyp öldürilen jurnalist Oğul Sapar Muradowanyň misalyny izarlanýan beýleki garaşsyz jurnalistlaryň hak hukuklaryny ähli diplomatik feristeleriň üstü bilen yürütü kontakt topary tarapyndan bir goruljagy beýan edildi. Türkmen Ýurt TV-niň jurnalistlaryň alyp baran tutan ýerli garaşsyz strategik siýasaty netijesinde 2018-nji ýylda Russiýanyň Daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen geçirilen press konferensiýanyň netijesi diýsen önjeli boldy. Goşa raýatlyk hukugy bolan 10 000 golay Türkmenistanlynyň pasport almak bilen baglanyşykly problemasy ilkinji geze köpçüligiň öňünde beýan edildi. Russiýanyň Daşary işler ministriniň resmi wekili Mariya Zakharowanyň 2019-njy ýyly 10-njy iýulunda ýaýradan beýanatyny häzirki döwürde bilelikdäki edilýän tagallalaryň netijesinde Russiýa bipartlarynyň pasport almak meselesi dokumentleşdirilýär diýip aýdylýar. Adan yolu atlanan